tomaş etmäge çagyrýar. Gepleşigimiň başynda mehriban tomaşaçylar adatdakylar ýaly gepleşigimizde gatnaşýan aýdym şeýitlerimizi sahnamyza çagyrýar. Mehriban ýeşler, hormat tomaşaçylar, owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan zekini aýdym şeýitlerimiz bilen sizi tanış edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan aýdym şeýitlerimiz ýaňlan ýarym 2007 telebäsliginiň ýeňjileri elbetde Atajan Kakaýew hem de Batyr Muhammed. Ýigitler, gepleşigimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Ahirman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda döwrümizin owadyny owad goşup toý bayramlarda çykyş edip elbetde aýdym saat söýjülerimiz hem işip täze aýdymlar bilen saatlar bilen begenler gelýäňiz. Mehriban arkadamyzyň saýasynda öz medeniýetini sunuňy açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler dörediler. Endi gepleşigimiziň başynda owady arzuwlaryňyzy iýleşdirip ýetirälim. Atajan başlyny. Neç prototypdan peýdalanyp mehriban arkadamyza sawurdan aýdýan biziň şu aýdym tasyny otymyzy gaty çöňür ünseriýän üçin mehriban arkadamyz halyp bolup bize görürli bolup täze aýdymlar döretmäne ul mümkinçilikler berýär. Ähli wagtda hormatly arkadamyz bize nusgalyk mektep bolupdyr. Ne bize şeýle ul mümkinçilikler döredýän üçin hormatly arkadamyza köp sawurdan aýdýan. Köp sag bolun Atajan, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Batyr başlyny. Mehriban arkadamyza bir aýdymçylar üçin, sunuwdy işgärler üçin döretip berýän ullukan mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt bähweti tutýan tutumly işleri elmi damara başlyklary wetlendir. Köp sag bolun. Batyr, Atajan, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Sunuňa dörejilik äliminde size elmi dam üstünlikler arzuw edýär. Gepleşigimiziň dowamynda da size üstünlikler arzuw edýär. Çünki dörejilik toparmadan taýýarlan şertleri we sowallary bar. Gepleşigimiň dowamynda şertlerimizi, sowallarymyzy size ýetireriz. Ýönep şertlere, sowallara geçmeden öňürtüp aýdym saat öýjüler garaşýanlar bir siziň ýerine ýetirjek. Aýdymyz bilen başlaly, soňra şertlerimiz bilen sowallarymyz bilen gepleşigimizi dowam ederiz. Başlydy. Onda mehriban ýeşler, hormatly tomaşaçylar, owady sahnat gepleşigimiziň başyny Atajan Kakaýew hem de Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen başlaýas. Türkmen owady teleýrymyndan daşlaşmaň ýaýlymda owady sahnat gepleşigimiz siziň bilen.
yar bilen o ameyledi dağ bilen daşı dost edim adam bilen daşı dedileyin dağdan daşa
çekemem günler. Sordum gelmey bundan, edidim yarana. Sordum gelmey bundan, sordum gelmey bundan, edidim yarana. Sevgilim yok arama. Ene mehrbani ileşler, hormat tomoşuşlar, gepleşimizin başynda elbette aýdym şeýitlemizin ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz. Batyr Atajan köp sag bolsun aýdýas, o wadyňyz hasam belentden ýaňlansyn. Indi mehrbani ileşler, hormat tomoşuşlar, ýetler gepleşimizin birinji şertine başlaýas. Gepleşimizin birinji şerti kalba singen aýdymlar diýip atdymlar. Indi kalba singen aýdymlar şertimizde elimizde halypalaryň dörejine degişli aýdymlaryň sany goýup, indi her ýyňy häzir şolaryň içinden 3 aýdym saýlamaly. Ondan soňra jemi umum 6 aýdym, soňra gepleşimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýollan ileşimizde siziň aýdymlaryňyz garyp hödürler. Jaňa çek ileşimiz haýsyňyzyň aýdymyny saýlasa, bir aýdym saýlaýar. Olam haýsyňyzyň hödürlen aýdymyz bolsa, şolam häzir şu şertde şol aýdymy ýerine ýetirmeli bolar. Şertimi düşükli. Onda şolaryň içinden her ýyňy 3 aýdym saýlaýan. Mehrbani ileşler, hormat tomoşuşlar, biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa, ýa bolmasa gepleşigimiz bardaky teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS-iňiz ýollan. Çünki gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisi hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Indi ýetler saýladyňyzmy? Saýlan aýdymlaryňyzyň atlary bilen ileşýärmi tanıştyralyň. Haýsy aýdymlar saýladyňyz? Birinji Atajan sizinki. Owadan gelindiň Türkmen halk aýdymy. Owadan gelindiň Türkmen halk aýdymy. Batyr sizinki. Söýmediň ödel. Söýmediň gözel. Atajan sizinki. Halypamyz Özel Tekaýewiň bagtlaryny kakany edýän. Bagt lälesini kakany. Batyr sizinki. Armany diýip aýdym. Armany diýen aýdymy. Atajan sizinki. Aglama sen diýen aýdym. Ağlama sen. Batyr sizinki. Kän salam diýen aýdym. Kän salam. Inep mehrbani ileşler, hormat tomoşuşlar, aýdym şeýitlemeden saýlan aýdymlar şulardan ibarat. Indi gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine SMS ýollan ileşimizde jaň etmek purdudymyz gelip ýetdi. An göreliň, jaň etjek ileşimiz aýdym şeýitlemeden hödürlän aýdymlaryndan haýsy aýdym saýlarka gelin göreliň, tomoş edeliň. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Owady teleýiliminiň Owady sahnat gepleşiginden jaň edýär. Ilki bilen özüňiz bilen tanyş etseňiz. Men Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Özgeli Maral. Maral, biziň Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna zihini aýdym şeýitlemez Atajan Kakaýew hem de Batyr Muhammedow gatnaşýar. Indi aýdym şeýitlemediň hersi 3 aýdym saýlady, umumy jemi 6 aýdym. Şol 6 aýdymy biz size hödürleýär. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Olam haýsy aýdym şeýmediň hödürlen aýdym bolsa, şolam häzir gepleşigimizde siziň üçin şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Öyle. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Owadan gelin. Ikinji Söýmediň gözel. Üçüncü Bagyt lälesini kakany. Dördüncü Armany. Beşinji Aglama sen. Altıncam Kän salam. Endi şolaryň haýsyny diňlemek isleýän? Üçüncü aýdym. Üçüncü aýdym Bagyt lälesini kakany diýen aýdym saýlaýan şeýlemi? Awa. Elbette ol aýdymam aýdym şeýdimiz Atajan Kakaýew hödürledi. Onu Atajan Kakaýew häzir sadan eýitleriň sadanlarlyk etmeginde joşunly wada siziň üçin şol aýdym ýerine ýetirip berer. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisi hemişe ulgamda SMS-iňizi ýollap duruň. Sağ olun. Köp sag bolun. Ene Atajan iýleşimde siziň hödürlen Bagyt lälesini kakany diýen aýdymyňy saýlady. Onu şol aýdym ýerine ýetirip beriň, biziň Batyr bilen diňläli iýleşimde diňlesinler, diňjalsynlar. Taşıyarım sıkan yağın gülüde
Adatındağı yar çıkan gıyın Bana baktı yarlıklı yer yürüm Köye aşık gülür bilil bakan gıyın Dörettin ay bile günü Dünyada pek kunşu görmedim senin Her neçe ayıt tanımaydım menin Kırağıyla çevirdini yakan Tindin patlelesin kalkan gıyır Bayram günü gördüm kolumda tara Arında sen yardım var dünyada Hayran etti bil ovalın Şad mukamın şad dedin kapan gıyır Ene mehrbani ileşler, hormat tomoşçular, görüşme diýalyp, gepleşimizin şu ýerine ýörüýtip, jaňa dilen ileşimini istege sasynyp, Atajan Kakaýewiň ýerine ýetirmeginde bagyt däletin kakan gyýdyn aýdym diňlediňiz. Indi gepleşimizin ikinji şertine başlaýas. Ileşimizin hem has bir gowy şertleriniň biri elbetde seniň üşüň diýip atlandyr. Indi seniň uşuň şertimizde biziň tetresiýorymyz sapar, ýadyr halypalyň dörüjüne degişi aýdymy ýanglandyrar. Her ýerde bir aýdym. Elbetde ýanglanýan aýdymy diňläp, ses haýsy halypaň sesidigini tanamaly. Şertimi düşnükli. Tanardyňyz diýip umyt edýäs. Üçüncü aýdymym elbetde halypalyň bir ýerine telefon arkaly ýene jaňa ders halypa telefon arkaly bize aýdym ýerine ýetirip berer. Elbetde halypaň ýerine ýetirýän sesinden aýdymyndan hem halypany tanamaly bolar. Başta. Onda mehrbani ileşler, hormat tomoşçular, seniň uşuň şertimizde başlaýar. Seniň uşuň şertimiziň birinji aýdymy ýanglanýar. Elbetde seniň uşuň şertimiziň birinji aýdymym Batyr siziň üçin ýanglanýar. Onda ünsüz dinleýär. Köşegümün ak tütlerdim lelelep çıkızan elim Anladım. Batyr almak istediňiz 4 san bolup biläjek jogaplarymyzdan bar, ýok, gönül gün jogap berjek diýdiňiz jogap berip bilýäňiz, almak istediňiz jogaplarmy? Alaylı. Onda jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Atagel Garyag diýip, ikinji Arna Gurban, Arna Rejepow, üçüncü Nogruz Mehmedow, dördüncü Aýdawud Gurban. Pikirleniň haýsy halypaň sesine meňden şu jogaplaryň içinden belki azaldyp, anyk jogabyň üstünden barp bilerdim. Ataylı araya diýdiň sesine meňden ok. Atagel Garyag diýip.
Doğru. Birinci jogap aýyrýas. 3 tane jogap. An Orwan, An Recep, Nowruz Mämmedow, Aýdowdy Gurban. Haýsy jogap aýlaýan? 4-nji jogap. 4-nji jogap Aýdowdy Gurban. Şo jogapda galýan. Hawa. Jogap kabul edip alýas, mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar. Batyr Muhammedow ýanky ýanglanan ses Aýdowdy Gurbanow diýip jogap berýär. Jogap dogrymy ka? Jogap näme dogry? Batyr diýende jogap näme dogry? Aýdowdy Gurbanow jogaplaryň içinden aýrly Atajan sowal side geçdi. Nowruz Mämmedow bilen An Gurban, An Recep galdy. Haýsy jogap aýlaýan? Nowruz Mämmedow diýär. Nowruz Mämmedow diýip çak bilen jogap berýär, ýöne anyk bilen ýok. Onu bizem jogap kabul edip alýas, mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar. Nowruz Mämmedow diýip Atajan Kakaýew jogap berýär. Jogap Atajan näme dogry? Del jogap dogry. Berekella biz jogap dogry. Dogrudan ýanky ýanglanan ses Nowruz Mämmedow. Indi ikinji aýdym sizin üçin ýanglanýan Atajan ýöne Batyr sizem dinlemeli. Atajan näme dogry? Jogap berdi. Sowal size geçýär. Jogaplamadan bardır almak isteseňiz bilseňiz görnün jogap berip bilýäňiz. Senin üçin sakypamyzyň ikinji aýdymy mehriban tomoşaçylar tomoşa edýäs. Ile çıktım kenarına hey, kenarın leledar derya, durna düşen sonarına hey, gözlerimin tızarın derya. Aýdym ady Derýär. gerekli aýdym ady berýär. Indi jogap berýän ýa jogapam. Jogap beraýyn. Jogaplar bilen tanış edýäs. Atajan üstünden birinji bolup biläjek jogabymyz Berdimurat Berdiýew. Berdiýew. Halypa Berdiýew. Şo jogapda galýasmy? Berdiýew. Bolýa birinji jogap aýdanmyzdan Atajan Kakaýew Berdimurat Berdiýew diýip jogap berdi. Mehriban tomoşaçylar, jogap dogrymy ka? Jogap näme dogry? Atajan diýende jogap näme dogry? Intek aňyrda da bolup biläjek jogaplarymyz bardy. Indi Batyr sowal size geçdi. Birinji jogap ýa aýrly jogaplaryň içinden 3 tane jogap galy. Kakageli Şaryp, Jumamrat Gurbanow, Sehet Mehmet Recep Baýew. 3 tane jogap. Kakageli Şaryp, Kakageli Şaryp aýraýaly. Şolar. Kakageli Şaryp jogaplaryň içinden aýrýas. Däl. Dogry, berekella, Kakageli Şaryp aýrly. Indi 2 tane jogap. Jumamrat Gurbanow, Sehet Mehmet Recep Baýew. Hawa çak bilen jogap berýän. Sehet Mehmet Recep Baýew saýlaýan. Sehet Mehmet Recep Baýew jogap berýän. Şo jogapda galýasmy? Hawa. Onda jogap kabul edip alýas, mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar. Sehet Mehmet Recep Baýew diýip Batyr Muhammedow jogap berýär. Jogap näme dogry? Jogap näme dogry? Ýanky ýanglanan ses Jumamrat Gurbanow. Derýär diýen aýdym adam. Indi ikiňide de deňlik ýanglanýar inni kaýdym. Olam elbetde telefon arkaly halypalyň biri häzir gönnün gün bize ýerine ýetirip berýär. Sesinden haýsy halypadygyny bilmeli, tanymali. Haýsyňyz bilseňiz hem gönnün gün jogap berip bilýäňiz. Onda halypa jaňa diýäs, mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar. Han görýäs, jaňa çy halypany aýdym şeýtlemi sesinden tanarlarmy? Alo. Alo, halypa, salamu alaykum. Wa alaykum esselam. Biz Türkmen Owasy ilminiň owazy sahnat gepleşiginden jaňa diýär. Halypa, intäk sizin kimligiňiz bilen gepleşip gatnaşýan aýdym şeýtlemi tanışdyramyk. Mümkin bolsa halypa bir meşhur aýdymlaryňyzdan bir bölek ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra sizin ýerine ýetirýän aýdymyňyzdan gepleşip gatnaşýan aýdym şeýtlemi sizin kimligiňizi tanamagy bilmegi başararlar. Onu ul höwes bilen siz dinleýäs, halypa, baş üstüne. Soruya başlar, geleye başlar, gözünüme taşlar. Milya görüm barmak işler, yığınaydı işler, minne değiney gül canıma.
akmarını bey balzane. Köp sağ bolsun aýdýar Halypap. Ulgamda garaşmaňyz gaýyş edýär. Hiçler jogap barmy? Jogap barmy Atajan Batyr? Fanuran ýat Halypa. Jogap Emişe gargy tüýdüň gapdaryny, dilli tüýdüň gapdaryny ýerine ýete aýdymdan, çağalymdan dinleýän mazym. Batyrlar şan jogap bilen. Berekella elbetde jogap dogry Halypap. An Nurwan aga köp sağ bolsun aýdýar. Atajan Kakaýew diýip tanamaw bilmek başardyk. Köp sağ bolsun aýdýar. Indi aýdym şeýitlemede çygardy ulaňyz bolsa, hormat bilen Halypa söz sizden baş tutun. Nurjatan oğlanlara üstünlük ardı edýän, o tunutta durmuşda bagyt ardı edýän, ulul awraýlara ýetmegi tüýsürekden ardı edýän, hormatly arkadaşymyzyň taýatynda aýdymda o gülle esmegin tüýsürekden ardı edýän. Arkadaşymyň da jan sag bolsun, başy dik bolsun. Köp sağ bolsun aýdýar. Halypap arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Alyp barýan Halypa şähertki ýoluňyzda size de ulsunluklar arzu edýär. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Köp sağ olun. Ene mehriban ýeşler, hormat tomajyşlar, An Nurwan Halypaň fizi ýanglanynyp elbetde Atajan Kakaýew gönnün gün anyk we dogry jogap bermek başardy. Mehriban ýeşler, hormat tomajyşlar, ne görüşme diýeli seniň üçin sahypamyzdan tamamlanyp, bu şertimizde de utuksany boýunça Atajan Kakaýew öňe geçdi. Ýöne gepleşiňmi diýip, Zeki Naýdymşymyz Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek owadan aýdymlar bilen Batyr gepleşiňimiz dowam edilip, sadynalyň sadynaly etmeginde bir zor aýdymlar ýerine ýetirip beriň. Atajan bilen bedem dinläli, ileşimidem dinlesinler, deyin jardylar. Başladylar. Habar verim uly kiçi ol gözünün adyny näme? Duyna ýetir garasy ol gözünün adyny näme? Şol gözünün adyny näme? Ey duyna ýetir garasy ol gözünün adyny näme? Şol gözünün adyny näme? Ay, mümkin bolsa tanışydın. Adı näme? Şol gözünün adı näme? Şu gönlüme naşedim o gözünün adı näme? Şol gözünün adı näme? Çağladı ağladı gözüm görmedi dağıydı Ne açıp mehriman edi ol gözünün adı näme? Şol gözünün adı näme? Ne açıp mehriman edi ol gözünün adı näme? Şol gözünün adı näme? Ay, mümkin bolsa tanışydın
Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, Aydym Sadyň hormatly muşdoklary, owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Ýerine ýetirip bir aýdym üçin Batyr Muhammedow köp sag bolsun aýdýas. Owadyňyz hasam belentden ýanglansyn. Indi Batyr Atajan gepleşigimiz 3-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň 3-nji şerti owaly sowallar diýip atlandyrylýar. Indi owaly sowallar şertimizde Halypalyň dörejine degişli bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazgy şahyrlarymyz bar, sadyny ýazan belli kompozitorlarymyz bar. Biz iki ugur boýunça sowal taýýarladyk. Siz haýsam bolsa bir ugur saýlamaly, ýa kompozitorlar ýa-da şahyrlar. Heriňiz bir ugram saýlap bilýäňiz, ol özüňiz. Ondan soňra haýsy ugur saýlasaňyz, şol ugur boýunça da biz size sowal bereriz. Kimidem şonu taýlasak bolýar. Ýok, iki bir ugram saýlap bilýäňiz, heriňiz bir ugram saýlap bilýäňiz. Kimidem şahirler saylar. Şahyrlar ugur. Batyr Şahyrlar taýlaly. Siz hem şahyrlar uğrunu saýlaýaňyz bolýar. Onu şahyrlar uğru boýunça biz size sowal bereriz. Onu birinji owady sowalymyz Atajan size degişli aýdymyň ady Näzlim Uzmaňa. Ol aýdyma bilýäňiz, meşhur aýdymlaryň biri. Indi şol aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Aýdymyň sözleri haýsy şahyryň dörejine degişli. Jogaplaram bar, almak isteseňiz jogaplar alýasmy? Jogaplar aýly. Onu jogaplar bilen tanış edýäs. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar. Birinji jogap İtalmaz Nuriyev, ikinci Hudaýguly Allamuradow, üçüncü Gara Seyitliýew, dördüncü Annaberdi Agabaýew. Aýsy jogap saýlaýas? İtalman Nuriýew köp aýdymlaryň sözlerini ýaran şahirimiz on. Elbetde. Ýöne Gara Seyitliýewiň sözlerini aýdymlar känme. Diýsen kän, Gara Seyitliýewiň sözlerini aýdylan aýdymlar kän. Umuman şu şahirlerimizden hersiniň öz dörejinde meşhur aýdymlar bar. Indi haýsy jogap saýlaýas? Mene Gara Seyitliýew saýlaýyn. Gara Seyitliýew saýlaýaňyz, şu jogapda galýas şeýle. Bolýa, onu jogap kabul edip alýas. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, Gara Seyitliýew diýip Atajan Kakaýew jogap berýär. Jogap dogry. Berekella, elbetde jogap dogry. Dogrudan Gara Seyitliýewiň sözlerini döredilen Näzlim Uzmaňa diýen aýdym. Indi ikinji aýdym Batyr size degişli ikinji owady sowalymyz. İkinji owady sowalymyz şeýle aýdymyň ady Daň Şemali. Ol aýdyma bilýäňiz. Meşhur aýdym. Indi şol aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Jogaplar taýlak. Jogaplar bilen tanış edýäs. Batyr birinji jogap Mehmet Seyidow, ikinji Nur Bayramow, üçüncü Arap Gurbanow, dördüncü Gara Seyitliýew. Jogap Gara Seyitliýewiň sözlerine döredilen olmaşlaýdy. bul aýdymam Gara Bul aýdymam, Seyitliýewiň hawa, sözlerini Gara döredilen diýip pikir edýäňiz. Şu jogapda galýasmy? Hawa. Onu jogap kabul edip alýas. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, Daň Şemaliň aýdymyň sözleri Gara Seyitliýewiň dörejine degişli diýip Batyr Muhammedow jogap berýär. Jogap dogry. Berekella, elbetde Batyr sizi gutlaýas. Jogap dogry. Dogrudan da Gara Seyitliýewiň sözlerini döredilen Daň Şemaliň aýdym. Indi üçüncü owady sowalymyz ikiňizde de degişli. Bilseňiz gönlüňiz jogap berip bilýäňiz. Jogaplar almak isteseňiz jogaplarym bar. Aýdymyň ady ýadyňda dälmi? Ýadyňda dälmi? Ol aýdyma bilýäňiz. Bugün kete wagt geldi. Elbetde. Indi şol aýdymyň sözleri haýsy şahyryň dörejine degişli. Şol aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Jogaplar alýasmy? Alaýly. Jogaplaryň südüňden bilseňiz gönlüňiz jogap berip bilýäňiz. Ikiňizde de degişli sowal. Birinji jogap Atajanow. İkinji Aman Kekilew. Üçüncü Nazar Gullaýew, dördüncü Gurban Nazar Ediýew. Aman Kekilew sözlerini ýadynda dälmi? Aman Kekilewiň sözlerini diýip jogap berýäňiz. Batyr size jogap bam? Lalaşýan. Dalaşýan. Hawa. Jogap kabul edip alýas. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, jogabym dogry. Berekella, jogap dogry. Öyle gönlüňiň Atajan Kakaýew jogap bermek başardy. Aman Kekilewiň sözlerini döredilen ýadyňda dälmi diýen aýdym. Evet, bu aýdym ýurdumyň döwlet şäherinde. Toýlarda, Awa toýlarda, bayramlarda aýdyp berdi, soralar kän berilýär da. Ha. Onu sowar size kıyın düşmedi. Gönlünün Aman Kekilew jogap berdiňiz. Berekella. Biz sizi gutlaýas. Bu şertimizde de utuk sany boýunça nip Atajan Kakaýew ýöňdi. Indi gepleşigimizi Atajan siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen dowam edýäs. Batyr bilen bizem dinleýäs. İleşmedem, aýdymsa söýjülemedem dinlesinler. Diýen jardymda. Bir de şeyda bile
diyenim bewlo bir ağlayın ağlamasın yeke ağlım yeke bilbilo men fayratan sen açtın dil men yar diyen senin bewül men ağlayın ağlamasın men yar diyen senin bewül men ağlayın ağlamasın yar yolunla o dayan yan Zihir bir yan, bağrım bir yan Gülşirin mi ya da cinan Ey min ağlayın ağlamasın Gülşirin mi ya da cinan min ağlayın ağlamasın Vil vil villin o ağlamasın Bağıtın aşık bolsun Hayran edeyim kulak salsın men ağlayın ağlamasın hayran edeyim kulak salsın men ağlayın ağlamasın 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 yürek bağrımda ağlamasın men yar diyen senin bewlo bir ağlayın ağlamasın vaktin o vaadını tüydüm menim sende kışka koydum hayatma va bilbil deydim men ağlayın ağlamasın hayatma va bilbil deydim men ağlayın ağlamasın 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 yürek bağrımda ağlamasın men yar diyen senin bewlo men ağlayın ağlamasın Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, Aydym Sadyň hormatly muşdoklary, owady sahnat gepleşimiz dowam edýär. Gepleşimiziň bugünkü sanyny Zeki Aydym Şeýitden Atajan Hakaýyk Batyr Muhammedow joşuny owadyny aýdymlary ýerine ýetirýärler. Indi gepleşimizi Atajan Batyr 4-nji şertimiz arkaly dowam edýär. Gepleşimiziň 4-nji şerti elbetde saýlanan aýdymlar diýip atlandyrylýar. Indi saýlanan aýdymlar şertimizde Aydym Saat söýüjlerimizden gelýän SMS-ler we aýdym dinlemek isläp. Bir näçe aýdymlaryň sany goý. Indi şolaryň içinden her ýene bir aýdym saýlaýaňyz, ondan soňra şol aýdym dinlemek isläp SMS ýolan iletişimiň sanyny girip seredip görür, hem-de olaryň atlary bilen Aydym Saat söýüjlerimizi tanıştyryr. Onu şolaryň içinden her ýene bir aýdym saýlaýaňyz. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, biziň gepleşigimizde dinlemek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 05 54 gysga belgisini SMS-iňiz ýollaň. Çünki gepleşigimiziň şu 4-nji şertine gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz siziň dinlemek isläp SMS ýollan aýdymlaryňyzy başardygyndan bildiginden joşuny owadlarynda ýerine ýetirip bererler. Indi saýladyňyzmy? Indi saýlanan aýdymlaryň atlary bilen iletişimde tanıştyralyň. Nowat başyň owadan gelýän halka aýdym aýdyp berän. Halipamyň Nowat başyň dörejine degişli owadan gelýän. Meşhur aýdymlaryň biri Batyrsyz. Benim söýmediň gözel aýdym aýdyp berän. Söýmediň gözel. Elbetde owadan söýgü aýdymlaryň biri. Onlap şol aýdymlar dinlemek isläp SMS ýolan iletişimiň sanyny girip seredip görýär, hem-de olaryň atlary bilen tanış edýär. Ýa aýdymlar dinlemek isläp SMS ýolan iletişimiz Marw vilayatynyň ýaşaýjysy Atam Razyfyň maşgalasy, Balkyn vilayatynyň ýaşaýjysy Şatlyk Hanow, hem-de Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy
Anna gelli Meredif, Aşşava şäherininden Yakup Mämit Süýünüf, Daşowdy welaýatynyň ýaşaýjysy, Halbaýyw maşgalasy, hem de Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Annagul Esenow, şeýle de Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Berdi Italmazow, hem de Ahal welaýatynyň Haknazar Mukamow, şeýle de Mar welaýatynyň Wekilbazar etrabyndan Ýagmyr agy hem de Guljan genejelen maşgalasy gepleşiginde ýygy giderlip tomoş edýänliklerini ýazyp ýollapdylar hem de şol aýdymlar diňlemek isläp gepleşiginde SMS-lerini ýollapdylar. Gepleşiginde SMS ýollap biziň gepleşigimiz bilen ýakyn aragatlaşykda bolýan iýleşmede aýdymsa söýjülemede köp sawalsyny aýdýar. Intägem biziň gepleşigimizde öz SMS-leňizi ýollap duruň. Biziň 05 54 gysa belgimiz hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Indi ýanky iýleşmeden haýyşlary islegleri boýunça onap şol aýdymlarym ýerine ýetirip beräýin. Başladyň. Başladyň. Görmedim senin de yare ovadan elin ey zahanlağlatında vah bolmadın kimin yare gülbedellerin ey gölletin zahaynalar garay gözleri vah gölletin zanalar kara gözleri ölüğünü dir elder leylim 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 o şirin sözleri şirin sözleri Abadam kavakların güler yüzlerine vah vah Süyücüdür levlerin ay leylim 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 o miwe delgelin ay Kardım fil şerbet deyip yutmalana Gövnüm takat vermez yare Ödüp gitmelen o
taştan ayak yar ey Tore delgerin o Ey nefes haydarım nefes haydar aslanım ya dolmalı Bir görmezim leylim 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 oh Gönlüm şad olmalı Gönlüme şad olmalı Ey boy Ay yeryüzünde Ay yeryüzünde sendek perizat olmadı Vah vah ey Meğer yereğinin leylim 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 Havadan gelin Havadan gelin Oğudun gelini Oğudun gelin Gülvedil gelin Oğudun gelin Oğudun gelin Aydınlatan seni yayladım öyle Eşretli zamanan bakmanın o Aydınlatan seni yayladım öyle Ay düşmeyen elinden zırh keserim Çektim ben uğrundan Aşkın keserin Bar yedek darasan bir yede seri Alhamıza şarap aynadın ödüm Bar yedek darasan bir yede seri Alhamıza şarap aynadın ödüm
Ene mehriban ileşler, hormat tomuzlar, aydym sadyň hormatly muşdoklary. O wagty sahnat gepleşmediň bugünkü sanyna Zekini aydym şeýitdendir. Ýanglan ýarym 2007 telebäsleşiginiň ýeňjileri Atajan Kakaýew hem-de Batyr Muhammedow gepleşmede bir näçe aydymlary ýerine ýetirip berdiler. Sada niýetlemiz joşuny sadlary salyp berdiler. Gepleşmediň bugünkü sany ahyrlap barýar. Gepleşmede gelip ýerine ýetirip beren oňun aydymlaryny düşünýän köp sag bolsun aýdýar. Arkadagy ýurdumyzda o wadyňyz toýlarda, bayramlarda, o wady sahnalarda elmydama ýanglanyp durman arzuwlaýas gepleşmediň ahyrynda da arzuwlaňyzy ileşende ýetirälim başlygyna. Parahat ýurtda ýaşaýanymyzda esasy mehman arkadaşymyzda köp sag bolsun aýdýan aydym sady ýurdumyzyň hiç wagt aydym sady ýatmasyn, ýurdumyz günne toý bayramlara beslenip dursun. Aydymlarymyz berent bolsun, o wadlarymyz berent bolsun. Mehriban hormatly arkadaşymyza sunmatyn görkezmäne, o başanyplan görkezmäne şular ýaly mümkinçilikler döredýän üçin mehman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan, jany sag bolsun, ýurdumyzdan parahat bolsun. Köp sag bolun Atajan, arzuwlaňyz hatyr bolsun. Batyr başlygyna. Hormatly arkadaşymyz, mehriban prezidentimiz sunatymyzy ilk bilene görkezmek üçin hem dinleyijilerimiziň, halkymyzyň gowy aydymlaryny dinlemek üçin, tomaşa etmek üçin ulul mümkinçilikler döredip berýär. Etýän işler üçin, biz üçin, biz ýaşlar üçin, hem ähli halkymyz üçin döredip berýän ulokan mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize, gahrman mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýan. Hormatly prezidentimiziň başa dik bolsun, jany sag bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumly işler elmydama rowajlyklary wetledin. Köp sag bolun Batyr, Atajan, edin arzuwlaňyz hatyr bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda atuda aspanyň aslynda paragat zebiniň üstünde hemişe bagtdan paýly, silagdan serpaýly bolup geldim. Sag bolun. Sag bolun. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, şeýle ýaxşy niýetler bilen, arzuwlar bilen gepleşmediň bugünkü sanyny geçirip torýar. Biz ýene bir ýola bize aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saat çalmakda, umuman ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran gahrman arkadaşymyzy tüý sürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Sizin her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda şaga gülküleri, ene huduly, türkmen aýdymdyr satlary hemişe ýanglanyp dursun. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny görüşýänçek, hoş, sag bolun. Pederlerimizin pehim payhasından syzylyp, şu günlerimizde gelip yeten parasatly sözleri, halkymyzyň durmuşyny, akbalyny, sözüniň hemde sazynyň şirinlik gymmatyny özünde jemleýän hazinamyzdyr. Gözelligiň gowher gaşydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Payhas çeşmesi, nakıllar we atalar sözü. Ýuruk at öňüni gözler, ýagşy ýyt soňuny. Ýagşy adam ay bolar, nire barsa jay bolar. Ýagşy bilen dost bolsaň, halyny işiň bitirer. Yaman bilen dost bolsaň, eden işiň bitirer. Ýagşy adamyň ýagşylygy deger dar ýerde, yaman adamyň yamanlygy deger her ýerde. Ýagşy bilen ýöreseň, ýetersiň murada, yaman bilen ýöreseň, galarsyň uýuda. Argonanyň ýagşy adiýer köp ýaşar, argonanyň ýamany köp ýer ad ýaşar. Edebiň ýagşysy salam bereni, ýakynlyk ýagşysy baryp geleni. Är ýagşy ýyly geňeşer, aýal ýagşy äri. Ýagşy ýagşy diýip bereket alsyn, yamana ýagşy diýip pälinden aýtsyn. Kişiniň palawundan öç çorwan ýaşy. Payhas çeşmesi, nakıllar we atalar sözü.